Geçen gün internet ulumundaki täsin başka gepleşiklere meýlemeýän bir gepleşik barmy diýen bir soru aklyma geldi ve gözlemäge başladım. Hakykatdanam olar ele gepleşik bar eken. Gelin onda hemmämiz birlikde bu gepleşige tomaşa edelim. Hanımlar ve cenaplar, Aklın Dermanı adlı gepleşige hoş geldiniz. Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Bugün gepleşigimizin ilkinci sanyny sizlere hödürleýäs. Bu gepleşigimizde sizden gelen sorulara jogaplarys. Taýyn bolsaňyz mikrofonumy size uzatyp gepleşigimize başlaýan. Salam. Ben şeylere problema kitap okanımda. Hemişe ünsüm başka bir yerde böyle. Telefonla mesela bir yazmalı neyem onu diye fikirlerine oturan ve okan sahipten mücümeye yardımdan çıkırken şu an bir sahipten ne çeyre okumam böyle. Hani bir masahat dersen o neyem ekip yaşamıyor. Senin bu soruğuna şeyle malumatlarla cevap vereyim. Şu vaat dünyada günde ortaça 3 saat 15 minut telefon kullanırlar. Yöne bu käbir yurtlarda 5-10 saate çele çıkıp bilýänler. Şunu bilmeňizi isleýän. Telefonlar eger doğru ulanmasa, onda telefon bizi ulanmaga başlar. Bir näçe ýerde ýazylan makalalara we geçirilen gözleglere göre telefon hastalygynyň diýilmän usullary şulardyr. Telefonuňyzy we internet ulanýan wagtyňyzy çäklendirmek üçin bir näçe programmalar bardyr. Bu programmalarda belli bir wagtda telefon ulanjak, belli bir wagtda internete girjek diýip özüňiz wagt urap bilýärsiňiz. Bu ýagdaýda belli bir wagtyň daşynda telefonuňyzy ulanyp bilmersiňiz. Yatjak wagtyňyz telefonuny göçürüň ýa-da uçar tertibini alın, ýani palyod alın. Möhüm bir habar gelse näme bilmäýinmi diýip bilersiňiz, bilim, ol habar içer giden ok, ýerden turan wagtyňyzy okarsyňyz. Ýöne edil turan wagtyňyz däl, birazjyk soňra okar. Ýerden ýataňyzda wagtyňyz oýanyp ilkinji bolup telefon ellemäň. Egerde ellen ýagdaýyňyzda ol günki siziň energiýaňyz peseldir. Bu sebäpden ýerden oýanyp başga işleriňi edin, soňra telefon elleň. Yerden oyanıp eder işiniz yok bolsa, bir sahipayan bolsa, kitap okan. Meditasiyon edin, maşk edin. Yani gepin tümmegi yerden oyanıp telefonu elinize alma. Bilýän telefonuny öçürdiýmek, aňsat ýön etmek kyn. Aslında bunun bir aňsat ýolu var. Özüňiz balyk alyp biljeğiniz bir maksadyňyz belli. Meselem 15 minutlyk göreşe çıkıp bilersiňiz, ýöne unutmaň telefonuňyzy öýde goýup gidin. Öwrenşeniňizden soňra bu wagt 20 minutdan 30 minuta bir saata çelle çıkarıp bilersiňiz. İşiň siri başta azad etmek we özüňizi rahat duýan wagtyňda etmekdir. Kitap okuyan wagtym aklyma başga pikirler gelýärdi. Näme etmen bolarym men? Bu maňa goýja roman kitabyma saat berseňiz ýedim bilerdi. Sesler, pikirler, bu başka zatlar bir işe üns berjek wagtymyz elbetde ünsimizi bölýär. Bu ýagdaý ortadan aýyrmak üçin ediljek zatlary şeýleýdik geçeýin. Size täsir etjek, daşardan gelýän zatlary ýok etmeli. Açyk duran telewizor we daşardan gelýän sesler biz kitap okuyan wagtymyz biziň ünsimizi bölýändir. Onuň üçin özüňize laýyk ýer taýlap alın. Şol bir wagtyň özünden birden köp iş etmeli däl. Kitap okuyan wagtymyz telefonumyzda bir SMS geler we oňa serederiz. We ýerimize gelenimizde nirde galdygy diýen soragy özümize sorap bilýäs. Bu bolsa biziň kitaba bolan ünsimizi soňup bilýändir. Şonuň üçin ünsimizi goraly. Kitap okuyan wagtymyz telefonumuzy sessiz alaly ýa-da başga bir otaga goýaly. Dogry şo tapaly. Kitap okuyan wagtymyz depeden gelýän ışyklar biziň ünsimizi bölýändir. Bu sebäpden göni sahypany atylandyrýan ışyklar ulanaly. Gözlerimiziň gowramanyň öňüne alaly. Telefondur, kompýuterler köp ulanýan kişilerde görülýän ýagdaýdyr bu. Gözümizin gowramanyň öňüne almak üçin gözlerimizi ýygy-ýygydan ýapyp açmalydyr. Kitap okuyan wagtymyz kitap bilen gözümizin arasynda iň azyndan 20 santimetr uzaklyk bolsun. Kitap okumaga taýinlanýan wagtyňyz size gerek bolan zatlary, meselem belli etmek üçin depterdir, ruçkalar eliňiziň ýanynda bolsun. Hanımlar we janaplar, bu ýerde size bir kitap maslahat vermekçi. Bu kitabyň ady Göremeň felsefesi. Bu kitabın Türkmençe tercümesi yoktur elbette. Ýöne başka dillerden alıp okap bilersiňiz. Kitap haýypam. Okum bilen ýagdaýynda näme etmeliň? Bir maslahat berseňiz. Hünärmenlere göre kitap okuyan wagtymyz uykymyzdan gelmeginiň bir näçe sebäpleri bolup bilýändir.
Meselem kitap okuma akşam saatlarında ýa-da ýada wagtymyz we energiýamiz köp bulanan işlerden soňra ederiz. Bu pursatlar esasanam özümize ýada duýan wagtymyzlar. Divana geçeriz. Elimizde kitap alıp o kitabı okuma isläriz. Bir tarapdan bedenimiz rahatlaýar, myşlarymyz gowşaýar. We beýleki tarapdan da ýadawlyk bastyrýar. Bu ýadaýda uykymyzyň gelmezligi üçin etmeli zatlarymyz şulardyr. Kitap okujak yerimiz gowsaýlamaly. Stolda oturan yerin ýa-da oturýan yerin rahat bolsa, onda senin uykun gelmegine sebäp bolar. Kitap okumana başlamadan öň maşk etmek hem uykymyzyň gelmegine öňüne alýar. Köpüýmiz kitaplar akşam okuyas. Ýöne ýada bolanlygymyz üçin derre uykymyz gelýär. Bu sebäpden erdenler kitap okusak has bolar. Egerde kitap okuyan yeriňiz uykuňyzy getirýän bolsa, onda penjereni ýa-da gapyny açyp içerisiniň howasyny täzeläň. Ýanyňyzda çay ýa-da kofajagy salyp ýa-da arkada ýuwaşadan çalýan saljagy bilen kitap okup bilersiňiz. Ýene-de başga bir usullaryň biri de kitap okumaga başlamadan ýürüýüşe gidip gelmekdir. Mähruman tomoşaçylar, bu ýerde-de size ýene-de bir kitap maslahat bermekçi. Bu kitap George Orwell'in Animal Farm, ýani türkmençe terjime edilende Hayvan Fermas adlı kitabı, gatgow kitap okumaňyzy maslahat berýär. Gelin ne bolsa, indik soramyzy alalyň. Kitap okujak bolýanda, gaty ýaltanýan. Nähildir bir düşünýüksiz güýç meni bu işden ýygy çekýär. Eýsem, men bu ýagdaýda näme etip bilerim? Bu işte maňa kömek edip bilermisiňiz? Kitap okumak ýatalygymy ýeňmegim üçin maňa nähili kitaplary maslahat berip bilersiňiz? Kitap okumak insanyň özüni edinip biljek iň gowende gider. Ýöne köp kişiler kitap okujak bolýanda bu bolýar diýip yňyp edip her hili bahanalar döretýärler. Häzir siz aýtjak zatlarym tertipli ýerine ýetirseňiz, onda siz kitaba bolan söýüňizi hasken güýçlendirip bilersiňiz. Ýagny kitaba bolan ýaltalyňyzy ortadan aýryp bilersiňiz. Inçe bir kitap, jurnal ýa-da gazet hem bolup biler. Bu ýendege başlamak üçin başda inçe ýani galyň bolmayan kitaplar saýlamakdyr. Gündelik endik ýadaýyna getirmekdir. Hiç ara kesme bermeden 15 min hökmany suraty kitap okan. Bu 15 mindiň içinde hiç da üns vermäň, diňe kitap üns berer. Gün geçdikçe bu endiň wagtyny doldyň 20 min, 30 min, 40 min, 1 saat. Näçe uzaldyp bilseňiz, siziň üçin o bolar. Bir kitap başlanýanda ýadadyňmy? Ýa-da ol kitap oturup bilmerdin, gorkamy ýerdin? Gorkma. Ol bir adat zatdır. Bir kitap okumaktan ýadaýan bolsaňyz, ol kitap gaýta-gaýta okumaň bir gerek ýok diýen. Bu sebäpden başga bir kitap alyp we o kitap okan. Okuyan kitaplarınızı okap bolanınızdan sonra ýa-da okumaga başlamadan öň sosial media sahypalaryňyzda paýlaşyp bilersiňiz. O ýerdäki ýakynlaryňyz size gowy sözler ýazsa, siziň höweslenmeňize kömek eder. Bu gün hem bolsun, näme bolsa bolsun, kitap okumak endiňizi bozma. Halamayan zadyňyzy okumak üçin özüňizi kösemäň. İlkinji başda daşary ýurt dilli we köne dilli kitaplar saýlap almaň. 15 minutlyk kitap okumak endiňizi bir gün soňra 30 minutda, 60 minutda çykarmak üçin synaşmaň. Bu siziň her hili bahanalar tapmaňyza sebäp bolar. Hemme wagt ýanyňyzda bir kitap bolsun. Gün içinde köp iş etmeýän wagtyňyz bardyr elbetde. Meselem, nowata durýan wagtymyz, syýahat edýän wagtymyz, köpüýimiz telefonlarymyz oýnaýar ýa-da içimiz ysık geçýär. Bu sebäpden bu boş wagtlarymyzy peýdaly ulanmak üçin elimi damaýanymyzda kitap göterelim we kitap okalyň. Kitap okumak ýaltylygyndan dinmek üçin inçe kitap bilen başlap bilersiňiz diýipdim. Ýani kaýdyşmaly George Orwell'in Animal Farm kitabyndan başlap bilersiňiz. Ondan soňra George Orwell'in 1984 adly kitabyny hem okumagyny maslahat berýär. Gatgow kitap. Mähruman tomoşaçylar, bu gepleşigimiziň soňuna geldik. Gynanmaň. Indiki gepleşikler nesip bolsa ýakyn wagtda dowam eder. Size şu taýda bir zat aýtmak isleýän, okalyň. Öwreneliň we öwreneliň, ýene-de öwreneliň. Soňra da döredeliň. Indiki gepleşikde görüşýänçä hoş, sag bolun. Özüňize gowja berdiň.